Türkmenistan'ın Daşary işler ministrinin orunbasary Vepa Hacıyev ýurtda aýal gyzlar üçin dress kodyň ýagny ýörüte giyim talabynyň we sürüjülük şahadatnamasyny almakda çäklendirmäniň ýokdugyny aýtdy. Hacıyev bu barada Daşary ýurtly jurnalistleriň we beýleki halkara wekilleriniň gatnaşmagynda 16 noýabrda Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginde geçirilen briefingde bellidi. Bu barada RIA Novosti neşri habar berýär. BMG'niň adam hukuklary baradaky geňeşiniň köpürlü döwürleýin syny boýunça iş toparynyň 44-nji mejlisine Türkmenistanyň wekiliýetiniň gatnaşmagynyň netijelerine bagyşlanan briefingde Hacıyev mejlise gatnaşan ýurtlaryň wekiliýetleriniň köplenç hakykata laýyk gelmeýän maglumatlary ulanandygyny aýtdy. Türkmen diplomaty hamala ýurtda aýallar üçin girdilen giyim kodlarynyň aýallar tarapyndan kosmetika serişdelerini ulanmak we sürüjülük şahadatnamasy almak bilen baglanyşykly käbir standartlaryň bardygy barada teklipler edildi diýdi. Ýatlasak 6 noýabrda Jenewada geçirilen BMG'niň Adam Hukuklary Geňeşiniň mejlisiniň çäklerinde köp ýurdun wekiliýetleri bu problemalary agdadylar we Türkmenistanda aýal gyzlaryň hukuklarynyň bozulmagy bilen bagly käbir ýagdaýlara alada beýan etdiler. Hacıyewiň sözlerine görä Türkmenistanda aýal gyzlar üçin ýörüte giyim kody ýok. Ol diňe ýurdun ýokary okuwjalarynda şeýle talabyň bardygyny we munyň hem täzelik däldigini, şeýle talabyň dünýäniň köp ýurdunda bardygyny bellidi. Gündelik durmuşda aýal gyzlarymyz islan isklerini giyip bilýärler. Bu aýallaryň daş kesbine we gözellik salonlaryna barmagyny da degislidir. RIA Novosti neşri Hacıyewiň aýdan sözlerini titirledi. 2022-nji ýylyň aprel aýynda zenanlara gaşyny bejertmek, ýasama dyrnak we kirpik daktyrmak, saçyny açyk renklere boýamak ýa-da gysga kestirmek, botoks ýaly gözellik amallarynyň ençemesi gadagan edildi. Hususan da büdjet işgärlerinden ýakasy ýapyk giyin köýnek giymek hem talap edilýär. Zenanlardan işden kowulmak haýwaty bilen özüne serenjam bermekden ýüze görýändigi barada dilhat talap edildi. İşini yitirenler hem boldy. Köçelerde ýalyksız ýa-da adamsy bilen el tutuşup barýan zenanlar polisiýa tarapyndan saklandy. Türkmen diplomaty ýurtda aýal gyzlaryň sürüjülük şahadatnamasyny almak ýa-da uzaltmak bilen bagly ýüzbeýiz bolýan kynçylyklaryny hem ünsü çekip, olmunyň zenanlaryň sürüjülük synaglaryndan geçip bilmezligi bilen baglanyşyklydygyny ýaňzatdy. Olar ulaglanýarlar. Säherde görýärsiňiz, aýallar masin türýärler. Näme üçindir hiç kim erkekleri sürüjülük şahadatnamasyny bermek barada gürlemeýär. Olar erkekler hem egzamin tapşyryp bilmeseler, şahadatnama alyp bilmeýärler. Dip Hacıyew nygtady. Türkmenistanly zenanlar özlerinde bar bolan sürüjülük şahadatnamalaryny ulanmakda, möhleti geçenlerini uzaltmakda we täzesini almakda 2017-nji ýyldan bäri kynçylyk çekip gelýärler. 2022-nji ýylda sürüjülük resminamasy çäkli görnüşde berilip başlandy. Emma şu ýylyň başyndan bäri onu almak isleýän zenanlar babatynda täze çäklendirmeler girizildi. Şu ýylyň oktyabr aýynda sürüjülük mekteplerinde ýaş zenanlara olary okuwa kabul etmezlik boýunça özlerine transport we içeri işler edaralarynyň tawşyrygyny gelip gowşandygy aýdyldy. Täze talaba görä sürüjülük şahadatnamasyny almak üçin aýalyň ýaşy 41 bolmaly. Şu ýylyň başyndan bäri 40 ýaşyny doldurmadyk aýal gyzlar sürüjülük şahadatnamasyny alyp bilmeýärdi. Şeýle-de zenanlardan nikah hakyndaky şahadatnama we iş ýerinden häsiýetnama talap edilýär. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň web saytynda briefing barada çap edilen maglumatda ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada hiç zat aýdylmaýar. Ýöne onda dialogyň netijesinde 228 teklibiň berilendigi, olaryň 146 sanasynyň durmuşa geçirmek üçin kabul edilendigi, 82 sanasynyň indiki işlerde göz öňünde tutulmagyna karar berilendigi bellenilýär.